Hormatly tamaşaçylar. Bolup geçen hadiselere köplünç tötenlikdir öýdýäs. Ýönekäte şeýle bir täsin wakalar bolup geçýär bolyn, olar bizim durmuşymyzyň takdiri baglylygynyň aýdym suwutnamasy. Biz ünfermämiz soň köplünç muňy göz ýetirip bilmeýäs. Anha iňçeden iňçe örlün takdir tory. Anha bir adamyň durmuşynda takdirin hökmürwallygy hem de adalaty. Gelin o hemme birlikde tomoş edelim. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. İyi akşamlar. Sağlıklı görüşelim. Sag bolun. Ulağın bakanın bir öyle Hasan ağa. Sag bol. Ne al hatyny? Ne tekel çevirin aldy. Yine kaydan ulu ödün kovalar. Ne tip boda Hasan ağa? Bana ruhsat verin. Erter işe yer çıkacak. Ruhsattır sağman işli. Güle güle. Sag bolun. Güle güle niyat. Bolýa sag bolun. Sag bolun. Nikatyň ulugyň pulunu ödüp biljegine başta ananmadym. Ýeküýüň şonça pul ödüp bilişine hayran galdym. Beýdimi Hasan ağa? Çağalynyň näri ne ejesi bar, ne de kakasy. Ol arman ýadyman mydama dehmet çekdi. Onu şeýle ýüregiň barlygy üçin arkady hiç wagt ýere degmez. Ay içi gara kalmış. Ne mulka? Munçaraların ne mulka? Eyvah. Bir yerine kalktım ötüyen. Birine çarptım. Men Ne yapıyorum? men ne edipýäryn? Göneltipdi karlar meni. O zaman Soň men ulugyň pulunu ne edip üzerkäm? Wah. Ýaňy işlem ýoly suwrapdy. Allahjan, indi näme etsemkäm? yaşıyor. Biri Birileri onu hökman bir ýeri görüp hastahana gider. Gömüdüm. Hawa hökman bir ýeri görür. evet. Elbette bir ýeri görüp äkider. Tabii ya. Men ýok ýerden başyma berasatyny almaýyn. Kömüdüm. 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 Nasıl yaptın? Ne edip beýdip bildim. Ne edip? Belkim ol entek ölen näler. Ey Allah'ım, men onu ne edip koyup kayıttım.
Belki entegim geçdälir. Onu halat edip bilerin. Tizirek ol nihat eglenme. Ýeri görüp hastahana gidip durýan. Diýmek ölmän eken. Ölýär. Köp sağ olun. Bu hastahanada diýok eken. Alo? Yeni mekelle polisiýasy mi? Arma oryň. Size şu gece birini uluq hakdy diýip maglumat geldimi ki? Şonu soraýaktym. Bolýa köp sağ olun. Hastahanalaň hiç haýsynda da ýok. Ol adam nire gitdi? Nire gidip biler? Belki men arwah görünür ne? Hawa, öýdüňi. Alama nihat. Sen onu goýup gaýtdyň. Belki ölenir. Allah can men sebäp boldum. Men günäkär Allah'dan. Men ýalňyşlyk etdim. Ýalňyşym düzederýäli. Maňa mümkinçilik ber ey Rabbim. Maňa mümkinçilik ber. Çekýän wujdan azabmy ýeňletmek üçin maňa mümkinçilik ber ýalbarýan. Mümkinçilik ber. Ey Allah'ım ýalbarýan. İşleyen açık bolsun Nihat. Hoş geldin Ucel. Oho, peynir emallın mı? Menem şu vakçık yatlav atıyordum. Bir kun ýary keypim ýok bolan töweleme bugüne goýýardyň. Oňa şükür. Oho, men wagtym bolupdyr. Giýjek almaýyn. Dağman işle. Sağ ol. Ahmet ağa bana çay getirey. Aman Ya Allah. Daydı can, häzir size kömek etjek. Ölmändir. Diýir eken. Daydan ýagdaýlar nähili? O diýene görlükler. Ýakynlaryna habar bermeli. Ýanyna resmi nama ýa-da soňkoçyk ýokmudy? Ýok eken.
Gerekli zatlaryny aldyrmak üçin gossar bolsa gowy bordy. Ütgeşiklik bolsa men size habar berer. Ey Allah. Doktor Özgür Ekmen. Allah'ım Allah can ödün kömegi de bori. Nihat näme boldy? Jel gatwurma. Howlugyp sana can etdim. Ýolly bir ayal luq hakıp soňam gaçyp gitdi. Ýagdaý gatagır. Boldy alat etme özi adam gomy? Howlu. Ana şola turanmy? Awu. Ulu kakan ayaly hastahanasy getirdiňizmi? Awu. Ýa olary da urrun berdim. Kakan lo durman gaçyp giden soň men getirmeli boldum. Daşady duran lo siziň kimi? Belgesi 34, pöçeçi 16. Awu. Başga ulu kakty diýeňiz bolýan ýöne nähil ulawdygyny ýa-da belgesini aýdyp bileňdik. Men görüp ýetişmedim. Siziň öz ulawňyzyňam öňçira döwük, üstüde de ganyň ýydy ba. Şeýle ýagdaýda her kimin kendine bir pikir gelýär. Sizi biraz saklamaly bors, ýörüň biz bilen. O nähili? Men günäm ýokga. Men çynymy aýtýan. Siz ýalňyş düşündiňiz agam. Haýş edýän bize kynçylyk döretmäň, ýörüň. Ýörüň. Üjel. O daýlardan habar tutup dura bory. Bolýarmy? Bolýa adat etme. Nähil bolýar? ben yapmam. Men günäkar däle. Näme üçin menden urýarlar? Näme üçin maňa ananan oklar? Size nahar getirdim. Hastahanadan habar ýokmy? Daýdan ýagdaýlar nähilki? Havarım yok. Gowlaşdyn nide dilegedi ber. Ýok, tamam işin kıyınlaşar. Men näet düşündirdim kam? Men günäkar däl. Başka şayat yok ekenne. Eger ol ayal öläýse sen hiç kim halat et bilmez. Ben burada hayat... Men bu ýerde ömrüm ötünçe oturmagy gaýyl. Esasda şo daýda diýer galta bolýar. Şifa duyuyordu. Siz yanına ayrılmayın. Tegel üttöşüklük bolsa bana haber verin. Bolýar Lukman ağa. Doktor Ömer Işık. Danışmaya lütfen. Doktor Ömer Işık. Ýagdaý nähil Lukman ağa, goruşarym ka? Häzirlikçe ýagdaý agyr. Ýöne Allahdan umydy edmeller. Siziň anyk netijeňiz näme Lukman ağa? Eger hayalet men operat edilse diýer galmak mümkin. Ýöne operasiýa gatykymmy düşer. Hatsaň hiç şeýli howsary ýok. Entek on kimdigini anyklap bilemdik. Operasiýaň bahat näçerek gor? Takminan 20 000 lira bolýar sag bolun. Bir hayat... Diýer galmak üçin 20 000 lira gerek diýsene. Men şol puly hokman tapar. Näme üçin sen tapmaly ony? Näme üçin sen tapmaly? Bir näme tanyş daýdydyr da. Sen borjuň däl ahyry. Borjum. Ön gaçdym, enni gaçyp biljek däl. Kim bilýär, olam bir ýeriniň enesdir, adamsy agatyklary bardyr. Men bir ýalňyşlyk goýberdim. Häzir şonu düzeltmäge mümkinçilik döredi. Seýsem belki Allah günäm geçer. Soň üçinem onu ýeke taşlap biljek gel. Mene näme diýjek bolýaňy düşünemmek. Ýöne özüň owulýansyň. On soňam sen onça bol nireden tapjak? Minibüsüm... Men ulagym sat üjel. Şo pul bilen operasiýa etsinler.
Sen näme diýäniňi bilýämiň? Sen ulugy näme günükden aldың? Entek bergiňi bilen ok. Men näme etdiýänimi bilýän. Häzir men üçin ulug möhüm däl. Şo daýda kömek edebilsem başga armanym ýok. Ulugy satan wadyňa pul eltip ber. Wagt ýitirmän daýrany operasiýa etsinler. Gaýrat edijel. Senden haýyş etýän. Bolýany hat. Goý sen aýdanyň bolsun. Allah'ım, sen ähli zady güýjüň ýetýändir. Şol aýala-da şifa ber. Menem şeýdip içimdäki wujdan azabymdan nynayyn. Oňa kömek et. Bu gezek nefsime uydurmayan üçün sana şükür etden eýrepim. Gözüň aýdyn gardaş, seni çykarýas. Çykarýanmy? Awwa. Ahir soňy bir şaýat tapyrly. Kim ol? Gel görersiň. Hatice daýdan bardat ýadyny eken bolan wakan gurrun berdi. Diýmek meni ölümden halas eden edermen oglan sen ekeningde. Eden işim ýokla. Ýörüň beýlek geçäýeli. Geçin. Buyurun. Şu taýda oturuverin. Yücel maňa bardady gurrun berdi. Hiç tanamayan adamyň üçin barça zadyňy çörek pul gazanýan ulaňy satypsyň. Sen öwge münasib adam. Allah senden razy bolsun oglum. Kimem bolsa şeýder daýda. Yok. Hiç kim öz kyn ýagdaýa düşük bolup durka beýtmezdi. Dini ogul öz ejesi üçin şeýdip biler. Men sana minnetdardyryn oglum. Allah senden razy bolsun oglum. Allah ýalkasyn. Sizdenem daýdajan. Sağ bolun. Balam sağ ol. Oglum. Beýdip azarganmasaňdan bolardy, köp sağ bolun. Sen edeniň ýanynda bu dagy näme? Dinle. Eger bir zat gerek bolsa çekinmede arkaýyn men ýanyma bar ber. Mundan meýlek men sen ejeňdirin. Şonu ýadyňdan çykarma. Sağ bolun Hatice daýda, hoş sağ bolun. Sağ ol balam. Bolýa sağ bolun. Sağ bolun, minnetdar. Wagt o kesipdirler öýtýän.
Yücel. Ujel, ne ettin? İyi soradın mı? Soradım. Teyzeşker gerek geldiler. Sen ne ettin? Teyzelik yok mu? Yok. Men ne emetsem bilemem Ujel. Uluğun galan bergesi, su, toğun, pulu, öğün tölögü hemmeti üstüne şumat. Neme diysene? Hatice'ların yanına var. Şonun kömek sonra. Ol bayıkın. Kömek eder belkim. Beydip bilecekler. Allah'ın razıylığı üçün yaşılık edip iğnenim kömek sorap bilmen. Ay diyan yok. Allah vardır. Ol yanına son görüşürüz. Nihat? Ne ettin? Berginin tek köp barışmalı mı? Ayıplaşma Hatan ağa. İyi tapan var mı tölerin? Hey, iş tapacakmışsın. Vah, men öldürsen. Sen yani emelsiz rahat verdin, iğnal kap vermeliler. Hey, bol ya da yöne, bol ya da. Allah'ım. Ey Allah'ım. Ne yaparım ben İndi ne emetsem kem? Bu adam Bu adam şol adam ya Allah. Mundan bir ay çemediğin yolu var yaka. Ulu kakan yazıcı şahir Mehmet Gülçek inni kovulaşıp hastahanadan çıktı. Ey Huday. Ölmeyendir. Dihir eken. Hudaya şükür ölmeyendir. Nihat! Nihat! hoş geldin. Hoş geldiniz. Salam. Men Hatice hanımın aklı hocası. Hava doğru. Gelin. İçeri giriverin. Buyurun. Geçin oturun. Ayıplaşmayın. Size çaya hüdret bilecekler. Yani yok. Hatice daydan yağdaylar ne ayli? Gatvoriyana derler de şonun sonunun havaram tutup bilmedim. Oynansam Hatice dayı da aradan çıktı. Ama Operasyondan son on yağdayları kovu da sap sağdan görünüyordu. Onun öňüň gürü ağırdı var ekeni. Başından geçen hadiseleri onu hadis taptan düşürüpdir bahyry. Cay cennetten olsun. Indi men bir yere gelişimin sebäbini aýdaýyn. Hatice hanım ahirki günlerine bir sefresi dilinden düşürmedi. Sizin antan perwer hereketiňiz oňa diýsen täsir edipdir. Hatice hanımyň hiç kimi ýokdy. Ol sizi yeketek miras düşürük mende görkezdi. Meni mi? Hava. Size takminan 2 milyon liralık miras kaldırdı. ama Näme? Bu biça köp pul ahirin. neden Ne üçin maňa berdik ha? neden Näme? şey Mene ben bile näme diýjegim bilemok. yani Doğrudanam näme diýjegim bilemok. çok şey Näme diýseniň bolmandyr onok. Belki pek purzanyň üçin syýylyk belkim Allahyň takdirdir. Näme diýseniňem inni bu miras sizinki. Hawa sizinki. tanımadım. Bir ne tanıştaýdydyr da sen borçuň däl ahyry. Saňa näme? Borcum. Bir kez Öň açdym inni gaçyp biljekler. şimdi Kim bilýär olan biriniň enesdir. Adamsa atyklary bardyr. Men bir ýalňyşlyk gördim. Häzir şonu düzeltmäge mümkinçilik döredi. dediğiniz Belkim aýdýanyňyz dogrudur. Allah Bu Allahyň takdiridir. bu bir Bu bir fiýlik. ama hep Ýöne iň esas zat bir fiýnagdan üstünlük bilen geçenligimiň iň aýdyň alamatydyr. şükür. Hudaýa şükür. Günäkär adam kimden gaçsa da öz wujdanyndan gaçyp gotulup bilmez. Wagtlaýynça gaçaýsa da takdir onu ýydarlap adalaty ýerine salar. Biriniň haky giden bolsa onu ýyzyna gaýtyryp berer.
Adam öz hazyny ýagny wujdany dinlän ýagdaýyna günälligine göz getirir. Öňküler aýtmyşlaýyn, wujdanyň sesi ähli kanunlardan ýokardadyr. Hormatly sirler dünýäsi, haram we halal saýylmagyň näme derejede döwrüni eden gurulmaryny durmuşum bolumjy çolun dinlämäg indi dogulur. Şeýlerin berendiler boly, olaryň ýüzünden harpyn bolsun. Odrata kimin darmy etişdi. Ejem pahy bolan bolsady, maňa erta gaýdyp bererdi. Ýetimleri eden kulhyny üçin Allah meni ýaktyrdy.